Türkmenistan'da ilatyň un we çörek üçinçiligi bilen bagly problemlary dowam edýän wagty Lewapda we Aşgabatda häkimetler çörek önümçiligi bilen meşgullanýan kiçi telekeçileriň işini togtadýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy 9 aprelde Lewapyň administrativ merkezi Türkmenabadda we Çärjew hemde Fara we etraplaryna çörek önümçiligi bilen meşgullanýan telekeçileriň işiniň polisiýa tarapyndan togtadylan habar berýär. Habarçynyň maglumatlaryna görä telekeçileriň gaz liniýalary kesildi we hususy çörek satýan adamlar Sewitin daýhan bazarlaryndan çykarylýar. Şeýle-de habarçy hususy çörek seýahlarynyň nyşana alınýanyny, olaryň arasynda unlary döwlet haýyryna geçirilen telekeçileriň hem bardygyny aýtdy. Habarçy çörek önümçiligi bilen meşgullanýan faraply bir telekeçiniň unlarynyň polisiýa tarapyndan döwletiň hasabyna geçirilendigini aýtdy. Azatlyk radiosy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli telekeçiniň adyny aýan etmekden saklanýar. Häkimetler bu çärelerini çörek seýahlaryna ýangyn howpsuzlygynyň berjaý edilmezligi bilen düşündirýärler. Çörek seýahlary häkimetler tarapyndan nyşana alınýan mahaly habarçy Lewapda yerli ýaşaýjylaryň un paýoklarynyň berilmeýändigini aýdýar. Bu aralykda Türkmenistanyň Kronikosy neşriniň habaryna görä Aşgabatyň häkimligi paýtagtda çörek we konditor önümleriniň önümçiligi bilen meşgullanýan kiçi telekeçileriň öz işlerini togtatmagyny talap edýär. Emeldarlar döwlet dukanlaryny berilýän unlaryň telekeçiler tarapyndan satyn alınýanyny guman edýär. Şeýle-de neşir 1 kilogram 2,5 manatdan satylýan ýokary hili yerli unyň paýtagtyň döwlet dukanlaryna seýrek getirilýändigini habar berýär. Yerli un hususy sewda nokatlaryna 1 kilogram 8 manatdan satylýar. 9 aprelde geçirilen hökümet maslahatyna prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ýokary derejeli sewda resmilerine sewda pudugyny her gün emele gelen ýagdaýa baha berip durmagy tapşyrdy. Zerur bolany durmuşda has gerekli önümleriň şol sanly azyk önümleriniň ýeterlik gorlaryny döretmek üçin goşmaça goldaw çärelerini görmek wajypdyr diýip TDH döwlet başlygyny sitirleýär. Ýöne goşmaça çäreler diýilýänler döwlet mediasyna jikmejik agdalmady. Galy bersede döwlet başlygyny hökümet meclisi neden çykyşyna senagatçylar we telekeçiler birleşmesine degişli kärhanalaryň işine gödäwçilik etmegiň zerurdygyny aýtdy. Lewapda we Aşgabatda çörek önümçiligi bilen meşgullanýan kiçi telekeçileriň häkimetler tarapyndan nyşana alınmagy prezidentiň hususy kärhanalaryň işine gödäwçilik etmegiň zerurdygyny aýdýan wagtlaryna gawat gelýär. Türkmenistanyň durly künjeklerine çörek we un üçinçiligi bilen bagly problemler ýetileşýär. Apreliň başlaryna Azatlyk radiosynyň habarçylary Lewap vilayatynyň Farap we Çärjew etraplarynyň döwlet dukanlaryna bir ay berip paýok unlarynyň berilmeýändigini, hususy sewda nokatlaryna çöregiň bahasynyň 10-13 manada çykanlygyny habar berdiler. Martyň ahyrlaryna çörek ýetmezçiligi Mara vilayatyna da ýetileşdi. Vilayet ýaşaýjylarynyň ençemesi Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda eýýam 3 şöpde bäri döwlet dukanlaryna kesgitli bahadan satylýan arzan çöregiň satylmaýanyny gurrun berdiler. Türkmen hökümeti geçen ýylyň buğday hasylyndan döwlet plan borçnamasy esasyny 1 milyon 400 000 tonna töwereg buğday hasylynyň ýygnalandygyny elan etdi. Ýöne hasyl döwründen öň we soň ýurt boýunça un we çörek üçinçiligine ilgiderli bökdönçlik ýüze çykýar. Türkmenistan azalky ýyllarda Gazagystan we Russiýa ýurtlardan un buğday satyn alýardy. Ýöne bu boýunça soňky sanlar el ýeterli däl. Galy bersede pandemiýanyň fonuna Gazagistan geçen ýylyň martyna ýurdun un we buğday eksportyny çäklendirdi. Türkmen resmileri yerli buğday önümçiliginiň içerki bazarlary kanagatlandyrýanyny aýdýanlyklaryna garamazdan un we buğday üçinçiligine döreýän bökdönçlükler ýurt raýatlary üçin kynçylyk töredýär.